Sekizinji jelese imana kuwwat berýän gürrüňlerden Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ejmain Pygamber Hudaýyň sahabalarynyň biri gürrüň berýär. Nebi aleýhissalatu wesselam bilen diýýär, bir ýerden bile barýarlar. Pygamber aleýhissalam aýtdy diýýär ki, dünýäň hakykatyny saňa kökedeýinmi diýipdir. Bu dünýe diýenler näme? Ad-dünýä ad-dünýä jifetun diýýär hadysda. Dünýe bir ýatan maslyk diýipdir. Wa talibuha al-kilab diýipdir. Dünýäň indi hasaplyk berene it diýipdir pygamber. Dünýe diýenler näme? Seni namazdan, hijapdan, şerigatdan alyp galýan zada dünýe diýilýär. Şuny bilen halal gazanja din diýilýär. Halal gazanja ýörtmeklige din diýilýär. Ed-dünýe jifetun, dünýe bir maslyk, we talibuha el-kilab, dünýäň indi hasap kitap berende it diýipdir Pygamber aleyhissalam. Haýsy dünýe şo dünýeyi keseň oglan-uşagyň iýerine içerine kömek ýok. Ýöne haý-höwes, hoş geçirmäň yzynda, köpeltmäň yzynda. Pygamberimiz şony şo jüre ýigrenipdir ýa. Nebi aleyhissalam diýdi, dünýä haýgysyny saňa kökedeýin. Onda hany men kökede ýa Resulallah diýdi. Onda meni äkitdi diýdi Medinäň daşyna. O-da o zamana zaman jahiliýet, kafyrlar, gabyr näme, zat näme, kän gömmesem men bilmen, o jesetli zatly zatlar pytrap ýatan hafalyklarda zatlarda, musulmançylykda o-da gömülýär da. O hindular bolsa ýakyp gezipýär. Onda Medine Münewweräniň daşyna bir hafalyk ýeri äkitdi diýýär, orada nagat adamlaň kellesi ýatyr diýýär. Adamlaň, ölen adamlaň kelleleri daşarda ýatyr. Hafala, bölek-bölek parçala, zatla. Om aýtdy diýýär, ine şu kelleleri görýäňmi diýipdir. Şu kellele diýipdir, eýni siz şu gün öz kelläňizde dünýä harislik bar, köpeltjek, artdyrjak, ony etjek, halkdan kem galjak ýa, şu kellelerde-de bir wagt aýny siziň kelläňizdäki bar zat bardy diýipdir-de. Ýa bu gün görýäňiz, çälem-çäş bolsa seret. Ileride hem şul adamlar biraz ýürekleri bar. Güpbülläp bolup duran ýürek, nagat-nagata gawur ýaly mähebbetleri bar. Şular-da şo ýürekleri ki siziň ýürekleriňizde bar, şulaň-da ýüreklerinde bir bardy. Emma bu günki gün ol öz ýürekdäki maksatlaryna ýetmän galyp, halakem çälem-çäş bolup bitiý diýen gürrüň aýtdy. Ilerlekem porsyp ýatan maslyk näçe günden soňram näme boljak, gum boljak diýipdi. Onam hapa bulaşyk ýatan zatlar täze ýatanda jesetde bolmaly. Görýäňmi hapa ýatan zatlar hawa arassadan arassa iýen zatlar diýipdi. Ýaňy çekdirmeýdik oturyp. Sen çekdirme seň imanyňda bar ahym. Başga bir zat bolup çykýardy sende. Ölenden soňram näme bolup çykmaz. Porsyp ýatan maslyk. Şu forum höwes bilen zat bilen iýýärdiler. Süýjüden ajap bolupdyr ajap bolupdyr. Bir parçalary görýäňmi diýipdi ýagty. Awadan-awadan parçalar eke tozullap-tozullap ýaty, inänekem geýip, aýnaň öňünde awazallanyp, žest alyp, poz berip, he, şoňa meňzeş ýagdaýlar inänekem çelem-çäş bolup ýaty diýipdi. Goşa suratynda bat, ýaňky ýel, bular beýle şeýle tozytýar diýipdi. Inänekem başga heýwanlaň-da süňkleri zatlary bolmaly. Inänekem görýäň, bu-da şolaň münýän atlary, ulaglary diýipdi. Atyna daýanyp, gatyryna daýanyp, münerine daýanyp, hi, hemmejeke näme edipdirler? Äpirkipdirler. Onuň şo taýdan şu ýagdaýlary görüp diýýär, Pygamber Aleyhisselam özi aglady diýýär, men-de şoň gapdalynda gaty agladym diýýär. Ýa dünýä haýygaty şeýle. Ýöne doga edeliň, Allatagala şoň haýygatyny biziň ýüregimize oklasyn diýýär. Magan bir Boş bir ýörtge daş. Kyýamat, ölüm den gürrüň etmek ýatdan çykyp barýar. O dünýeden gürrüň etmeklik beter gytalygy diýýär. Bir hadysda gelýär, Pygamber sallallahu diýdi diýýär, dünýe zahyren beter owadan zat diýdi. Ser-sebz, süýji zat, iýmesi süýji, içmesi süýji, ukusy süýji, oglan-uşagy süýji. Zahyran süýji zat diýdi diýýär. We Allah Tagala sizi şu taýda janyşin edigil diýdi diýýär. Kimiň janyşini biz geçenden janyşini? Ta ki görse siz şunda näme etýäňiz diýýär. Kuranda-da şo gelýär. Huwellezî we huwellezî Allah ol zat ki jealekum halaifel ard sizi ýeriň ýüzünde janyşin eýlendirdi diýýärler. Bizden öňünçä geçenler barmyşdyk, biz-de şu wagt şolaryň jaýynda, ine oglan-uşaklarymyz biziň jaýymyzda şeýle, şeýle arka dolanyp barýan zat nobat berlipdir bilýäňmi? Biziň hemmejemizden galjak. We huwellezî Allah şol zat ki jealekum sizi aýlandyrdy, halaifel ardy ýeriň ýüzünde sizi halyfa, janyşin aýlandyrdy, we refa'a ba'dakum fewka ba'din derejat Badyňyz badyňyzdan artykmaç etdi, baý etdi, garyp etdi, sag etdi. Her porum-porum adamda bar. Näme üçin bula? Liýebluwekum fima atakum. Allah Tagala diýýär, imtihan etmeniz üçin berdik diýýär. Beren zatlaryň hakynda. Baý baýlygy bilen imtihan bolupdy. Garyp garyplygy bilen, meriz merizligi bilen, ökde ökdeligi bilen, temmel temmelçiligi bilen her kim liýebluwekum fima atakum diýýär Hudaý Tagala. Şu beren zadymyz bilen sizi synag etjek diýipdir. Inne rabbeke seri'ul ikab. Allahdan tutumy beter çalasyn. We innehu legafurur rahim. Allah Taala bagşanda mähriban diýip. Öz elin öz ýakaňa edip goýupdyr-da. Femen kefere fe aleyhi kufruhu diýýär Hudaý Taala. Kufr etseň öz zereriňe diýipdir. Kufr etseň, näşükürlik etseň kim zerer çekýär? Özümiz zerer çekýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy diýýär sözüniň yzynda. Wagtyky dünýe Beni Israililere açyldy. O geçen ümmatlardan habar beripdir-de. Şola diýdi diýe dünýä aldandylar. We zenanalar we dünýäň awadanlygyna aldandylar diýe. Dünýä awadanlanmaklyk, aldanmaklyk. Hamasa şu hesap et. Men 51 ýaşymda şu wagt. Biz 7 ýaşymda hak baryp geldik. Ýedi ýaşymyzda kaka, sekizçimizde baryp geldik. Ne küler bar, ne ýahçal bar, ne peňke bar. Hiç zat ýok, ýöne ganat bardy, ýöne gawluk bardy. Suwa gidip o arnadan, gürgenden eşek bilen çekerdik. Gijäň bir wagtynda açlykdan, ýagny öýde şeker bilen çörek tapsak, gijäň bilen kakyrt, kakyrt, kakyrt hoşduk şoňa. Emma indi nagadar nygmat köpelipdir. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýanymyzyň başynda geldi. Dünýä Beni Israiliň üstüne açyldy diýýär-de. Nygmat köpeldi diýýär, onsoň olar şu owadanlyklara diýýär höwes edip we zenanalara ferifte bolup diýýär. Zenanaň gawy zat zenana, ýöne zenanaň muhabbeti bizi şerigaty depeltmeli däl. Men şol görýän-de, şol köp musulman şu wagt bilýär, zenana üstüne atyr, atkulen, kerem-serem çalyp daşy çyksa, Pygamber Hudaýdan zenakar, zenakar, zenakar diýip durşy zenana. Görseň namaz okyp gepýär, 15 metreden uran kereminiň we ysy gelýär. Erkek-de şony bilýär. Hiç zat diýenok. Ferifte zenha şodan şi. Heleýiň muhabbeti şerigatyň muhabbetinden göňe çykmaklyk. Şu taýdan Biraz oýlanmaklyk gerekdä bilýäňmi? Oglan-uşaň muhabbeti bizde bar gerek zat, zenanaň muhabbeti-de bize gerek zat, dünýe-de bize gerek zat. Ýöne asly gerek zat näme? Biz ölüme teýýar bolmaly. Öljek biz. Haçan öljek bize belli-de däl. Haçan gaýtjagymyz belli däl. Şoňa teýýarlyk tapmaly. Oňa şoňa näme etmeli bilýäňmi? Ölüme pikir etmeli. Pygamberimiz olara tabşyrgyçy Aksiru zikre hadimil lezzat diýýär. Kän ýatlaň dünýäň hoşluklaryndan üzýän diýipdir. Näme diýipdir? El mawt. Ölüm kän ýatlamaly. Namazdan soňam oturyp murakabe-i mawt diýilýär muňa. Ölümi pikir etmeklik, gabryňy pikir etmeklik. Äpberkijegi pikir etmeklik. Äpberkijek, haçan gitjek belli däl. Şahy Şemşat gezip bir takga urdy. Maşyn, motor, sikt etdi, palan etdi. Haçan gitjegimiz belli däl. Şu ölüm ýatdan çykygry, ölüme teýýarlyk tapmaklyk gerek. Biziň musulmançylygymyzdaky küllen öz şeýtan gawy aldapdyr. Aý biz musulman ahymaý. Başja Lä ilahe illallah-da diýdik biz. Başja. Bir günä jennete gireris, hawa gireris diýer. Aňňalan diýýär. Ol aýdýan şepdalyň şänigidir. Lä ilähe illallah diýip amal etmeseň Hudaý Tagala Kuranynda inen eken bir sure bar Munafykun diýip adyna. Munafyklar diýipdir. Munafyklar ýehudilerden etek boljak diýýär jähennemde. Mesihilerden etek boljaklar diýýär. Mejusilerden-de. Ateistlerden-de, muşrikan butperestlerden-de. Näme diýip, olar-a kabul etmäpdirler. Kurany kabul etmäpdirler, pygamberi kabul etmäpdirler. Şerigaty kabul etmäpdirler. Bir kabul etdim diýip, şerigat depeläp gelen Hudaý sen näme diýýär? Munafyk diýýär. Wal munafikune wal munafikat erkek munafyklar, zenana munafyklar, ba'duhum min ba'd ahlaklary bir-birine meňzeş. Näme etýärler diýýär? Ýa'murune bil munkar teleke buýurýarlar diýýär. We ýenheune anil ma'ruf ýagşydan gaýtarýarlar diýýär. Şu gün sen Türkmenistany hesap et. Ýagşydan gaýtarýan ne gadar kän edildi. Bir zenan şo ýüzüni örtsün-de. Külli millet şoň başyna düşýär. Bir erkek adam bolsa sakgal goýsun, pygambere meňzeş boljak bolup. Ýa'muruna bil munkar. Nädip gezip ýöň? Üýtgediňmi? Telekä bilme däde näme şi? Şu munafygyň ahlagy däde näme şi? Şuň hemme niräk barýa? Şu häki ady musulmançylygyna allanypdyra. Baba bir adam ogurlyga barýaka, heý-waý millet göräýmesin diýip bar, gijäň garaňkysyndan garaňkysynda gara köýnek, gara jürber, gara papak, gara köwüş bilen-de gorkup gezipýä, men göräýmesinler diýip. Bu ady musulman dogry şerigata ters barýa, üstüne at-ötürgen çalygly. Namaza dogry namaz ýok, araza dogry araza ýok, mährem namährem zat ýok, täze şerigata görä bolup ýöne at dakýa, ozam-da jennete-de girjek özi. Näme diýýärsiň şu musulman? Näme diýýärsiň? Onda Hudaý sen şu munafyk şular diýipdir. Şular munafyk diýipdir. Munafyk şahydan bar. Odam türkmen allanyň, eý biz de bir gün jennete gireris. Belki hem Allah girer, bu Hudaý sen jennetine bakyl-le. Biz özümiz de girjegimize gümene, umyt edip gezip ýörüs. Ýöne şu ahlak mundak munafyklaryň ahlaklary. Dünýä häris bolmaklyk, ölüm ýatdan çykarmaklyk, ölüme teýýar tapmasyzlyk täze şerigata görä boljak bolup ýöne at dakmaklyk bu üstüne. Allah taala bize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.